Onlanjy dersi Ahkam-y Ramazandan Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz barygly aradan hakynda haçan keffaret wajyp bolýar kaza bilen. Bir adam araza tutýar, araz aýda. Onsoň gürrüň-de araz aýda tapylýar, başga wagtda tapylanak ýagny. Arazaň arazasynda bir ýagdaý tapylýar, sen şonda iýseň ýa içseň ýa haýsy bir zat etmeli däl zady etseň, 61 gün araza tutmaly bolýar. Sen şo taman nefil araza tutýaň. Bilip durup-da näme edýärsiň? Iýýärsiň. Bilgeşýäň-de. Saňa näme wajyp bolýar? Kaza wajyp bolýar. Dogry günäkärçilik edipdirsiň, bihuda edip açypdyrsyň. Onuň sözüňi döwen adam da sen. Niýet edipdirsiň sözüňi, bihut döwüpdirsiň. Bir gün araza tutupdyrsyň, tora meni bir gün kazasyny deň almaklyk seň boýnuňa. Emma hamana bärde ýa şoňa meňzeş bir wajyp boýnuňa araza oklapdyrsyň özüň. Men döşenbe gün araza tutjak diýipdirsiň. Döşenbe gün tutup-da ýene bile geçemde agzyňy açypdyrsyň. Ýene näme wajyp bolýar? Kaza wajyp bolýar. Keffarat diýýärler haçan wajyp bolýar? Şu arazaýyň arazasynda. Bir etmeli däl zatlary edip agzyňy açsaň, şonda hem kaza wajyp bolýar, hem keffaraty. Keffaraty näçe? Iki aý. O-da yzly-yzly tutmaly. Arada bir gün açsaň näme bolýar? Ýamaşjadan ýene başlama bolýar. Bir ulakan bir jerimäň biri. Onsoň şo ýagdaýlary bilmeklik gerek. Öten agşam şoň näçe mugrady geçdi. Indi şonuň altylanjysy, bäşinjisi şyňsyny gürrüňdeki ýagyn ýagýar. Agzyňy açýarsyň, agzyňa bir gatra damýar, sen ony ýuwutýarsyň. Şonda näme bolýar? Keffarat wajyp bolýar. 61 gün araza tutmaly. Azajyk zat özi ýöne jerimesi bir ulakan bolup çykyp durýar. Şondan biri Izâ kelel hinta diýipdir. Bugdaýy dişläp iýsin, ýa şondan ýuwutyp goýbersin. Hi. Hamana kebini alypdyr agzyna, bugdaý alakaň ýuwutyp goýberýär. Dişläp-dişläp ýuwutyp goýberýär. O-da iýmeli zat-da bugdaý. Iýilýän zat. O şo taýdan şony 61 ýyl arasynda bolýar. Ondan soran diýipdir, eger diýipdir bir adam dişiň arasynda seň künji ýaljak zat galýar. O sen ýuwdapdyrsyň. Onda bir kefaret zat ýok ýaly. Emma ýok sen dişiň daşyndan özüň künji ýaljak zady alyp çeýnäp ýuwtsaň, şo towsa näme bolýar? Ýene-de kefaret wajyp bolýar. Dokuzynjysy näme? Azajyk duzy iýseň. Azajyk duzy iýseň-de şe zenanalar hamalanda tagam bişirýärler-dä bilýäň. Zenanalar şormyka, şor dälmika diýip, agzyna alakadan tagamyny bilip-de tüýkürmeklige ejaza beripdirler. Zaruret gerekdi. Ýöne sen keýpiňe hamana öz ýanyndan özüň duz alakan agzyňa iýseň, şonda näme bolýar? Hem kaza wajyp bolýar, hem kefaret wajyp bolýar. Haýsy arazada? Araz aýyň arazasynda şeýle. Başga arazada o gürrüň ýok. Ondan soňra o bir näme? O birde elbetde belli-belli adamlar tapylýan zat. Biz oglan kalk gören zadymyz, indi taram ýograk bolmasa, şaýat heniz bar bolsun. Käbir adamlar bolýar, palçyk iýmäne motap. Terse geýýär-de. Motap bolupdyr şoňa. Ýa kä zenanalar bolýar, ýaňky oglan göwresinde galanda höwes etmesi bar. Onça näme etse çamaly ol. Doga ediň ýene arzan zada düşsün. Şoň nagadar bar palçyga düşýär. Nagadar terse göçýär. Onça iýip otyr şo. Onuň bir zenana şo suratynda bar ahym. Şol oglan galanda höwes gelýär daň ýüregine. Şonda palçyk iýse, ýa tersek iýse, ýa bärde başga bir adam adat bolupdyr, kebini bar ahym çeýnäp kesip ýaly men gördüm gözüm bilen. Oňa agzyňa salar ýaly zat däl-de. Şo suratynda-da ýene-de eger adat bolan bolsa-da, adat bolan bolsa. Bir adam bar pikir gaýgysy galyp dursun birden-de bar ahym gapdalynda oturan adam bar ahym agzyna salapdyr tersegi bilmän galypdyr bilýäňmi. Oň hakynda diýýär. Bir adam adat bolupdyr şony iýmeklige, şol adam eger bar agzyn arara aradaýyn arada tutanda eger palçyk iýse ýa ýaňky tersek iýse, şo suratynda näme boljak? Şoňa keffaret bilen kaza wajyp boljak. Şo suratynda. Ondan soňra indi bir gürrüňler Tada Malik rahmetullah aýdypdyr ki, keffaret wajyp boljak bolsa şerti bar diýipdir. Näçe şert bar? Fakat iýmek içmekde däl. Bir simi şeraýat etjek bolýar. Onda diýýär, Iza ekele ew şeribe fi eda Ramazan. Ýagny şu Araz aýyň arazasynda bilip durup iýse, bilip durup içse, şonda kefaret wajyp bolýar diýjek bolýar. Näme diýip aýtjak bolýar? Eger sen hamana Araz aýdan bäş gün arazaň galypdyr. Zenanaň ýedi gün arazy galypdyr. Soňam kaza almaly-da. Şo kazasynda eger iýse içse kefaret wajyp bolýarmy? Ýa kefaret wajyp bolmaýar. Fakat şo kazasy wajyp bolýar diýip aýtjak bolýar. O bir näme, her wagt ýeke barahym bilip durup barahym iýse. Bilip durup-da içse, şonda kefaret wajyp bolýar. Ýadyndan çykypdyr, iýipdir-de. Iýipdir, hakgaýt doýupdyr, hakgaýt ganypdyr. O kimiň mimany bolýar? Allatagala Rabbymyzyň mimany bolýar. Onda kefaret-de wajyp bolmaýar, belki agyz-da açylmaýar ýagny. Çünki näme, ýadyndan çykaryp barahym şo suratyny iýipdir. Üçlenji muratda piş gelýän zat, o-da näme? Sen daň atanda, daň atypdyr. Sen daň atmadyk balygyny iýipdirsiň. O sen hata edip iýipdirsiň-de, daň atmadyk balygyny. Seň indi agzyň açyldy, kefaret wajyp bolýarmy ony, kefaret wajyp bolmaýar. Ýa hamana agşam ara agzaçar bolanmyka diýip sen zat iýipdirsiň. Sagadyň ýalňyşypdyrsyň, düzlemişdigiň. Jeýit gadym edip pulany ýalňyşypdyrsyň, bir zat edipdirsiň, iýipdirsiň. Agzaçar bolanmyka diýip. Şa näme bolýar, kefaret wajyp bolmaýar. Belki serfen näme wajyp bolýar, kaza wajyp bolýar. O bir suratynda näme, bir adamma mejbur bolýar iýmeklik içmek. Meliçilik ýüzünden agzan adam, ol çäresi ýok, dawa-derman iýipdir. Ýa başga bir zat iýmeli bolupdyr-da şeýle, mädesi tutupdyr. Şo suratynda mejbur bolup iýse, ýene-de fakat näme wajyp bolýar? Kaza wajyp bolýar, kefaret wajyp bolmaýar. O bäşinji muratda, o-da ähtimal piş gelsin, kim bir adamy zorlap iýdirse-de, Zorlap şoň agzyny açdyraý diýip bir dört-bäş sany agzyny tutsa akylyny barahym. Biri aýagyny tutar, biri birini garnyny tutar, biri elinden saklap oň agzyna barahym. Liwan yňdarsala, o çäresi ýok, ýutma bolýar-da. Agzynda açyldy indi, näme bolýar ştada? Fakat kaza wajyp bolýar. Kefaret muň hakynda wajyp bolmaýar. Allah kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.